bu zatların başlamanın sebebi 70-nji ýyllarda şunun üstünde işläp başlapdylar Suwetli döwletler. Soň işläp häzirki döwre geldi. Meseleminde şo motordan önnüren zatlary hem atgody hem energiýasy. Belli nemede muktarda prosentini önnüre. Perrabotka gaýtadan işlemek, olada gaýtadan işlemegine 40% täzen ýene plasmas ýanky demirni zadyny gaýtadan işläp önnürip bolan zatlaryny giderýär. Onun 58%-ni energiýa ulanýarlar. 2%-dan da sesin neme diýär? Murat mikrofonuňa seret mikrofonu. Naus. Sesin näme? Şu at gowy. Boldy. Ýanky şol öňürýän mukdarynyň 40%-na neme ulanýarlar? Perrabotka ýanky gaýtadan işlemek. Şo plastikdan näme, plasmasdan näme öňýän bolsa, ýanky demir metalyndan näme öňýän bolsa, şo zatlaryna ulanýarlar 40%-na. Onsoň nemesi, ta 58% enerji öňürýän, energiýa gitdi 58%. Nota 2% gale olan kambot, neme, kambot diýdim. Soňa ok, ýene soňa meňnesler, kartoşka ok, pamoylar. Ondan ugly kisli gaz ozat etdiler. Preslap. Ugly kisli gaz alýarlar. Ýanky 58% energiýa öňürýän onuň nemesi bar. Yanandan soňa atgotlar galar, musry diýsem, mola külü diýsem, mola. Ona emek gidip güne terýärler, günüň üstünde de bu näçe üstünden 6-7-8 ay üstünden geçirip olamyň soň ýene 3-e bölünýär, ýanky gumundan. Demir ýüzüçke demirini alýarlar, neme edip filtrawat edip. Oňdan ýene de şo içinde alyp bolýan zadyny galany ýanky indi çagılyrak görnüşde galýan nemesi bar, olam stроительство neme guruluşy bar. Ondan hem jaýarlar ýalar. Ýanky içiniň biraz guruluşy bar da aýdaly. Musury ýanky 3 pakete bölünýär. Köpüsininkide 4 paket eken. Musury ne sortirovka etmeleri esasy ýeri, iş ýeri. Bir sar paket beýleksi köpüsininkide gök, köpüsininkide ýaşyl, köpüsininkide oranжевый. Onu opşy şolyanky nemeden çöpläp, neme musur maşin çöpläp alýar, şäherden getirip soňyanky bir ýerik guýady. Neme sortirovочный fabrika. Şota guýa, onuň içinden hem lentalaryň üstünden gidip başlaýar bolan. Onuň nemeler do rengenli daçyklar. Onuň renkine göre şol neme daçyklaryň arasyndan geçýär renkine göre beýlek geçirip sortirovka edipdi. Anki 3 tane daçyň üstünden geçýärdi. Meselem şol Suwetde uladynka gök, sary, bir oranжевый da. Nemesi ne etdi? Odan esas şo sarsyny neme akdy? Sarsy уже ручноýrak neme 50 işleýärler. Şunda ýanky gerek gelen o taýda da 2 adam, 3 adam, şoňra adam boýup o sar paketem açyp içini şoň neme diýerler. Ne şu arasy plastikni alýarlar içinden. Bir Şweýçe döwleti ýanky musurdan bir ýylyň dowamyna paşty 100 milyon dollary törüp dahot girdeje getirýär.
Musurdan. Özüne musur yetmeyen başka devletlerden hem alıp başladı. Alya musurlarını. Mesela doğru Ülke Britanya var, Norvegiya var, neymiş o, İrlanda var, şoňa meňeş dowletlerden ýyla 1.500.000 tonnadan musur alýarlar. Aýtsak, ýa-ni Ýaponiýa dowleti var. Ýaponiýa dowleti musury olara medel şolaň prosentinde birazcık nemerek ýöne ýanky ýakandan soň esas musurny alıp onan park gurýa, ostrow gurýarlar. Aşagyna ulanýar ekenler şol. Neme deňiziň içinden başlaýarlar, gazyp nemesini ilkinji şo daşlaryny taşlap soňundan şimdi at koduny goýup dolduryp üstünden ýerini da çägesini ýazyp üstünden o neme odan parklar urýarlar Ýaponiýa dowleti. Başka nemeler tak. Esasy ýok ýalar, esas şu aýtsak bolan ýerim şu muzurdan ýanky Şweýçe dowleti 40% neme переработ getipler ki, Germaniýa dowletlerine olsa 60%-ni переработка urudyp galan ýanky 40%-ni neme ulanýar ki, energiýa. Neme ýeramar ki, şu Amerika dowletleri şu ýokary musur köpürler musur bilen ýokary uçuran musury gaýta tersine neme şu klimata täsir bolmagyny edil dolan bilemok. Garat neme olýady, gün öňsüp dur, günüň üstünden hem ýene-de adýal ýapylan ýalak da ýeriň ýüzüne. Soň aýtsak bolandym şu neme biziň dowletde gater wetde hapatçylygy. Her ýerme musur gezer ýaly, görür ýaly. Täze biziň şäherimiz Gres şäheri. Şoňa musur 6 aýda bir aýrylýardy. Makluran ýapraklary ösüp orta arada kimyak geçgide 6 aýlap ýygnanman durýardy. Şo zatlara işläp bolýar eкен energiýa. Nizam ýanky zawod kuruluşa byşnykin kan Gres'in enerji stansiýasyndan ütküçük zady ýok, ýöne şo gaza derek hemen musur ýaky demem arasy howa berýär. Özüm şu neme musur ýakyp Bilen Murat taňa kömek gören Şweýetden haýsy demesden işleyişi giden sistemadır bu. O gater giden sistema ken. Täm bizde bulary aýtdy biz täm de neme bilemok ya dolşuny işläp bilemok biz näçe ýakmadyk. Şonça bir de peýda diýär musur ýerden gaýtadan işläp bilsek de ol. Onu ýaksam ziýana giden aňartyndan energi öňürtüy çykarýan ýanky gara gurum çykmaly adamlaryň kellerini pikirini ol onýalak gel öz klimatyndan arasy howa çykarýar şo ýokary 3 tane filtrden geçýär. Влажный, сухой и хуже сухой de türkmençe. Hem şoň öl ya nemeçi soň guru bolmaly. Guru howa daşyna çykarýar arasy. Yeni neme zatlaram ýadmyş. Indi bu tawa teknikalary zatlaram Şweýçe dowletine gören ýeriňizin bolanok biziň dowlet ýaly kapıdan çıkarıp görsen bolur şu musur hasaplanýar da bizde. O taýda kapıdan çıkarypdyň ştraf. Ana şu deme diýen ýerler. Kapıdan çıkarypdyň. Eger şu ýöreýte ýanky musur nemesine çıkarsaň saňa ýanky meselem notebook taşladyň diýeli şonuň üstüne saňa täzesini предложить edýär i skidkasy bilen bile könän tawşyranyň üçin. Sana täzesini nere? Şweýçe dowletlerine. Soňky nemeler ammady. Soň ýanky Bererek üçin ikinji elmi taýdatlar bar. Ýanky bu tawa teknikalar. İkinji eller durýar, olaryň
Mutti de olacak şoňa. Paşty biz platna ken sinek zatlary özüňe saýlap alkaýt bolar eken. Täze zatlar ikinji el. Edir bu taýlaryna görmedim ben. Ne görýän uçta tarterwad edilen ýa Yine o neme yerler ama o Finlandiyankinam gördüm aşağından padzemne de oňorlupdyr şahmat nedip turwan ýanky plastik ajelin olam neme pul gazanyp bolýan üstünden adamlar barıp ol bizde diňe garyplar neme musur çöpläp neme diýär baklaşka taşyra ýok o taýda normal adamlar şol bar şoň baýdy walaýny biziňkiler baý şol pully adama baý diýip düşünýärler-de. Şol adamlar gidip barıp taşyryp şoň puluny alyp öderini görýärler. Baklaşka ne şunýalak ýanky turwaly sartyrawys ýerler bar. Bu gumlarna akidip şol ýanky düşünýär aňary akidip dökýärler-de guradyp o gumdan bir giden neme iş ýeri neme tapýarlar-da. Demir çykýar, demirini alyp gaýtadan täzen şo demir öndürýän fabrikalara gitýär. Onun içinden nemesi çägetini ýene täzen toprağa tapşyrýarlar. Onun içinde ýanky has nemeräkler bar-da uje myty ýalak bir görünüşde. Onam alyp gidip neme şol stroyka ýa guruluşy şu betona kakras eken. Ştaýda şonu görkezýär. Olmaly da. Ya bu ýön tehnologiýasyny görkezýär. Ýanky şo Finlandiýa kamyaman goken şol musur aşağı toplanýar turwa. Soňdan aşagdan ýeriň aşagyna neme gelýär, kamaz gelip zadny hot bilen gelip şo turwada nemede ýörit nemede var. O alkyjada şäherden şo aňary üçýän ýerine akýar. Bu ýanky energi öndürýän stansiýalar ýaman goken neme ýanky şäheriň içinde gurup bermeli stansiýa eken. Bu biz ýalňyş neme önüme diýsem bolýar. Ene gres stansiýasy şo gaz işleýän. İşleyen stan bilen klimatymyza gowy ziýany howany berip durýar eken. Umma ugljisli gaz. Bulan döwletiniň ozy gon şäheriň orta arasynda özem. Hiçlik isem ýok, şikayetem ýok. Gaýta goňşular begen diýen ýalak. Ýokary çykkan turwadan çykkan howa öz gezip gören klimatynyň arasy howa berýär eken ýokary. Şu 3 tane filtr var, olam her ayda 2 ayda bir tapar çalışyp durýar. Özünden ne şo musur ýetmän daşar döwletlerden satyn alyp şo energi öndürüpdir. Energi öndürýän energiýa ýylla berýän şolary dahody paşty 100 milyon dollar, paşty 100 milyon. Şoňa ýetenok da 100 milyon dollar ýylla gazanýan nemesi. Öndürýän önümden gazanýan da nemesi dahody girdi işte. Bu Finlandiyada nemek ýa Finlandiýa azjyk nemesini betrek perrabotkasını 33% ýa nemesi gaýtadan işlemesi ola azjyk neme kompot 16%-dan galýar eken. Kän galýar, atkody kän galýar eken bularda. Galan ýanky 50%-dan diňe energiýa. Ýöne olara maýtja gaýtadan tek ýene satlary işläp durdy.
70-nji ýyllarda muşul meseleni şu wagtlar уже üstüne işläp başlapdylar adamlar. Demek biziň döwletimiz 70 ýyl ýetmek görýän. Nirik göresen musur, gaýta şo nirik musur dökülse, näme gizlin sözlerle, Gres'in sanatoriýasy wasa param belki bolonsyňdan bolon, näsiň öň şota gömmek çok durduğunu yakınlarda var 3-4 yıllıkta. Gön sanatoriyan anartını gündünü turvan arka tarafı yılgınlıktan görünen okti bir serettik o muzur döküp görür. İşo muz dökken muzurun şo taydı zäherlen durşunu şor bastı şu nemede yerleri. Hani öň bolsa nemeň arkasy da şo karbamid gurula Gres'tan ýanyna. Şotay nemedi muzur şotay üşýärdi. Soň şotaýyny tekizlediler de üstünden hem şo karbamid alymyka diýen şeýlere kreden ýa muzur başga ýere bökdirenler. Biziň zawutdan işleýän ziýanlary ýaman gaty erbet. Ýanky gün şäherinde şo kim zawutdan gurulan o şoň filtr bolaýmaly. Gün şäher ýanyndan guranlar şo Sowet Soýuzy. Agar şo ýyl filtr daklan oklen ana netijesi esat murhaň üstüne bara olen Murgap taraftan keserlen köp. Gres stansiýaň bolsa suwun ýanky turgolary çalyşylan suw arasalan bolen Gres mar şäheri. Ya asnawny Çeros keserleýärler. Neme keserlen köp keserli bolup başlady neme şol benim uzunna da. Sakar, neme şeker kesel. Katken işte şeker kesel. Bu da tuberkuloz yaman. Уже daşynda tuberkuloz bolup başladylar adamlar. Tuberkulozum kenneş başlady. Ýöletennäki guran zawutlary. Wapşe ýöletenkiler gezip bör bolyn şol ýöletin neme guşkin ýolu var üstünden geçip başlayan olacak nemen denginden geçip uğrayan da komünizm dip o var. Pavedaçeli esası şotay yaman serası açaçan itini bertur. No gaz neme diýär? Gaz näme şo kurduna la olyn diýje kolan gaz ojagy geçeli. Ştaýda deňeşdirme ojak bilen. Gaz ojakda şunyal kerpiçni we ýene bir kuşana zawutlaryň adyny eşitdim. Şolaram şol ýanky gaz işleýärlermi? Şolaň ana kilometrini şo eskerken gulu etberdi. Soramda 110 kilometr, 80 kilometr aňarda diýipdiler da primer. Naç şo döwürleri SSR döwürmi? Guronlaryny kellen işledip kurupdurlar da şäheriň ýanyna gurmanlar. Ýa kalmadan aýtsa lelim o da gönmel. Bolşy aňarta rahmet bersinäm sanny kaçy onuň ýene Sarýaz diýip alaýyn. Şöyle Gres tarawa çelle. Polun şo ser kukurzawut ziýan beripdir. %100. Indi şu wagtda raketlerden ulan uzlar men pikirim boýunça ýene uran ýaşylan hibrid adamlar dörämese ýa wapşe nesil bolmaz. Men aýtjaklarym şundan ibaret kenädir dolu neme taýyna bolmady meni bilenjem aýtdym. Kalan soraňyz bolsa pikirimi paýlaşyp bilen. Kimine sen kömek edäýdi el galdyrdylar. Men galdırdım birinci. Onu sen aýtdylar.
Bular näme üçin şol nämäni musurlary işleýär, toplaýar, bir giden alada. Umumy ýani sonra da, ýani sonra çykýar-da näme üçin edýärler? Näme bar? Şweýça döwletlerimi? Yo, tapagy ýok şonu eden döwletler de. Näme? Bu ýanky ekonomim önüme önürep beýleki taram mut energiýa esasy şu energiýa gidirýärler. Men pikirme şöýdi. Nawa. Ýani bunyň arkasynda bir näme bolmaly da hökmen suratda. Bir ideologiýasy bile bolmaly. Arassaçylyk meselesi ýani köpçülüge jemgyýete berilýän tarapy yüzü diýeli hatda. Näme bolýar? Arassaçylyk tebiýaty goramak we şonuň ýaly bir näme bar. Beýlek tarapdan ham biznes, ýani pul näme aýlanýar taýdan ýa. Ondan soň önümçülüge geçýär-de, onu işläp bolandan soň. Aslında meselem nemedir? Diňe şonu önümçülük üçin etsen gymmat düşýär. Nähili diýende? Esasy şu klimaty arasda saklamaly. Şol nemeden sorajak mı? Para sizde şu datlar bolýarmy? Tornado diýdi, tsunami, smerç. Şu datlar barmy şu Şweýça döwletinde? Klimat arasda bolsa aňsat bolmaly dälmi kadip kirejän? Yok, o datlar kän bolanok, ony ýel dat bolýar. Oňa wagtda ýer şaharynyň granitasy ýok, o Şweýça nemesinde de hereden ok tornado. Yani tebigatyň ýerinde şoňa elberişli şerti ba bolan şo taýda dörep bilýär-de. Menem şonu aýtsak bolunda şu hapaçylygy wady köp bolan yerlerde şu dörep başlaýar. Yok, hapaçylyk ýa-da tebigat öz içinde özüň ýaşaýan, özüň üçin hem privat nemem bu neme iqtisadi nemesi gaty urulur. O da görüp bilmedik bolmagy mümkin. Men häzirde ruhsat berseňiz men elim galdyrman ara girdim de başlarsyňız. Soň neme daýyn? Sebäbi 10 miňlerçe iş ýeridir. Ödem ýetat iş ýeri. Onuň bu paboçny, ýani ýan iş ýerleri oň ýene-de 2 gat, 3 gatydyr. Ödem getirisi bardyr. 100 milyon eurodan köprägem Şweýça boýunça ýygyjal ýandyrlar. Ýygyjy. Ana iş gözläşip bölürde. Türkmenistan ýöne şu diňe şu muzuru arganda wad etseň, promoçulugyny etseň şu. Ana 20-30 miň adamyňa iş ýeri bolýar. O bu saparagatı şulan edýäni doğru bir de grestansiýa gerek gele. Onu gün aýraýmaly. Ana şu şäheriň ortarynda stansiýa da hem klimatam arasalanýa durşuna arasaçylyk bolýar şäher. Hem 100 miň adam neme şu zawodlar 100 miň adama tok berip bilýär. Hem neme hem ataplaýan hem o doполнительный kaptan. Marda siz biraz garşdyrýaňyz mykanyň men. Ýani Gresiň özünde ulokan neme del azot zawod bardyr. Şu azot diýen o. Onda adyn azot zawoddan çykýandyr ýani hapa nemeler. O iki hem sarama beýleki agamma. On ýöne Gresiýa elektrik neme diýen deme, o Gresiň özünden işler çykmaly. O taýda diňe ýakýa ony. O nämäňde bir zadyň adyny oýuňyzda dogry oýuň türkmençilik etmeň. O azot zawody diýin. Ana şonu adamlar düşünür. Azot zawodynyň atygy bardyr. Ýani zbrosy. Onuň karbamid zawody bardyr. Karbamid dem şu azotda. O täze görnüşi. Ne şolong atygy diýen nemetkendir. Şu azotda, şu taýda diňe azot bilen amýagyny alaýmadan başga bir soda çykýar şondan.
Öyle de yani gat ulu. Abdullah Melo'aldır ya. Bu Abdul söz sizden. Şu yan keminden gelen sorunlar ne var saçılın şu atributkan taýdan işlemek maksat näme diýip soratdan mümkinçe ýöne menem baştan näpikir edip oturan adam sorag däl bul. Häzir mysal üçin atributkan girdiýişi aýry bir meseledir. Belki men o wagtda hiç pikirim ýok, bilemok. Näle girdiýi urlýar ýöne iň aşakdan başlajak. Mysal üçin bir adam öýüne arasalýar her gün. Seriya tüpürya işet batın midir ya 1 saat 2 saat ya da ya şoň üçin. Ne şoň öýüne arasalan wagtda toplan musurlan bir girdiýek araşan okşul adam. Ýöne näçin arasalýar öýüne. Ya bu atributkan birinji maksady girdiýi däle arasaçylyk dogan deňget ýa türkler dogan deňget tutmak dogan. Şeýle pikir etdim mysal üçin. Asıl atributkan taýdan işläniň wagty birinji pikir şo bolmaly. Tebigatyň nemesini deňgetini saklamak üçin, ziýan bermelik üçin mysal üçin adam insan geçecek derejesine ýeten wagty akıllanyp emme adam farkyna baran wagty mysal üçin adam baýar aýlygyny alar mysal üçin plançama ije işe gaýrydar eýtmem ýeterlik. Indi şo atributkan ölen girdiýe mä täşdär mysal üçin. Emme tarapdan ýagdaý goý atributga diýilýände şo wagt işlenmedi, goýulmalymy, bir ýer gömülmäli, başlamaly mysal üçin. Başlamalylar men pikirimçe sebäbi diňe girdiýi üçin edilmeliler bu da tebiga forma üçin şor wagty diýär adam önce diýdi şor wagty ýa olmasam howanda ýaly ýa olmasam yer tutýar şo motor bir ýerde. Adam peýdalan näme ýeňilik döretýär bir sebäp bilýän la näme arzyn bir giden atribut kartya şunun şo wagtyny ön şoňatlary döreýän wagty tebigat şo diýanlardan goramagyň biziň halkyň bir borjy. Mesele etdim. Mysal üçin Türkmenistan bir gün şöyle derejesine ýeter hemme kişiň güni gowy bolar. Öl atribut gözünam işler ödüýnam arasda saklar mysal üçin. Şu ýerde durarmy mysal üçin? Men pikirimçe Türkmenistan o ýerde durmaly. Gitmeli bütün dünýäde şu zatlaryň şöyle alaky atributdan dogan deňgetini goramak üçin informasiýony söwüşmeli mysal üçin. Bir Türkmen halky bolsun. Bizim maksadymyz şu Türkmenistandan başladyk. Ýöne Türkmenistanyň bu tormaly mysal üçin şu hereketden gowa. Şeýle pikir etýän. Ýa-da tözlerim. Sapara elini aldırıyor. Sapara söz sizden. Abdullah. awol dogry aýdýan atlan gaty dogry ýönüp bir zat badyr. Adam bir şeýle interesli janlardyr. O hemme ýerde de bu nemesi yani tipi meňdeşdir. Pikir edişlemeden şuň aşagyna ykdysady mehanizmini oturtmasaň motorun bir unyugnar 20 unyugnamaz bir yignar 10 adam unyugnamaz bunu düzgüne tarmalydyr. Onun aşagyna ykdysady mehanizm doýmalydyr. Onun ol ýanky hiç bir partiýa ýa hökümete hiç sada baglanlar öýdi sagat ýalak işläp durandyr bir tür adama gaty kän adama şu ýanky şu motorda işleýän o ýan nemelerini seretseň Türkiýede işläp ýören türkmenler bardyr. Şolong hemme jeň goşoňda şu taýdaky motordan alynýan ýerdeki iş ýerinden käneldir. Ana motoruňuz ne Türkmenistanda da şo motor bar, şo adamlarym bar, şular ýalaklat etme mümkinçiligim bar. Ýöne hemme adamyň guramaçylygy gerekdir. Bilek bilgisi. Soň guramaçylygyň aşagyna ykdysady mehanizmi. Şoň hemme jet bir yer getirilmese hiç iş edip bolmaýan eldir.
O galany yankı guminitarny nemedir, hiyal ya da goğuyet. Şoň aşağına iqtisadi nemesini almasan özüne frantiyde durur ýalak, özüm giýirdejili frantiyde durur ýalak mehanizm bolmasa işleýänlerdir. Näme üçin işleýänlerdir? Ne biri Raýsbalkom we Gorsbalkom yani şu näme şäheriň hojaýyny bolýar da. O da Tayland'dır 10 yani 3 yıllar 5 yıllar. O biri nemedir? Akıllıdır, edenlidir, başarır, beylekli lotudur, düşüncesidir. Ya da gıdıklayan da başka da attır. Onun kökörü alır. Çok para. yok. Ben iqtisadi nemesi mekanizm olmalıdır. Ödödüm filan hiddet durun. Ben çok adım şol. Yankı bu nedir? Bu nemesine köpsü gene mahalle bu bizim devlette işler mi kadı bu adamların düşüncesi? Men o meni madden için işletmeyiz. Jo menden başka devletlerde hem çağlarına sacıkta terbiye verip başlayalar öýüne ele ejez şol yankı musra baklaşkany, çüşany beýleki banışny baklaşkana taşlasa çağa şonu alıp ejesine şu 3 pakete bölüp sortirovka etip görkezip bilýär çağlarını. Şonu ýalak ýagdaýlarda ýa taýinler da çağlarını uğradım. Kimine seslendim. Anda da ne öňde sortirowat etdiň. Sen şu motoru atar ýalak sistemaň ýok bolsa sen gidip o şu motoru atarsın, süýekläp durun. Bärde bolsa çok sistem var. Sen özüne degişli açoklary vardır. Çasny villa bolsa her villan öz kana kuştanak nemeleri vardır. Yörüte çıkarılan ýolu vardır, sagaty vardır, respisaniyesi vardır. Şo zatlar agdasa hiç zat bolýan nädir? Yörüte nemeleri Bu bir jaňa bilseň boldy gelip yörüte nemeleri hem gelip alyp gitdi. Murat, bu bilgidir, öwrenmelidir, düýüne çenli. Öwrener nesip bolsa bu. Düýüne çenli öwrenmeseňiz buny ýa durmuşa geçirip bolýan nädir? O galany hyýaldyr, ýa türkmençilikdir. Ya da Türk işidir. Ha, doğru. Kemine buyurun. Söz sizden. Ben yankı hemen aytacaktım. Şol aslında hemen sonra näile? Şu soram näçin edýärler diýilen. Soramda şu mehanizmi demetmek için soraptım. Yankı saparaň aýdýany neme doğru ona şunun ýaly düşündük bere. Indi sapara iqtisady nemesiniň bolmasyny aýtdy. Esasy şoldur. Hemme zadyň aşağında iqtisady bir dolanşyk vardır. Yani şu iqtisady dolanşygy neme der yani, näme diýilýär ona? Dowamly işler ýaly, ýa-da şu iqtisady dolanşygy aňsatlyk bilen işler ýaly, gapdanda da nemeler bolmaly, onuň düşünjeleri bolmaly. Bir neme var. Bir Foucault diýip bir adam var. Şonda ceza ve disiplin diýilen bir nemesi var. Konsepsiýasy var. Şu disiplin nemesi var. Yani adamlar ýa-da mesela bizde näme diýerler? Hapa musuru taşlar ýaly ýereme ýok, ýöne şonda adam taşlanan wagtda nähili suwly hemme zat garşykda bir ýeriň içinde. Ýöne Amerikada, Kanadada, Ýewropada, Ýaponiýada, ýene şonuň gal ýurtlarda hemme zadyň öz atylmaly ýeri bar. O halk nädip şo derejäge gelýär? Ýa-ni aýdyşýaly pul nemesem ýok aslında. Pul berjek diýsen, o belki olam işler. Ýöne şol musurdan geljek iqtisady neme girdeji şol musura aýyrmak üçin, ýani entek öýde wagtda aýyrmak üçin neme ýetmeýär. Şonuň üçin näme getirýärler? Bu taý disiplin getirýär. Disiplinim güýç nemesi vardır.
näme diýle öz-özüni dolandıran jemgyýetler diýilen bir düşünje var güç nemesinde, sosiologiýasynda. Öz-özüne disiplini olmak üçin ulanýar. Şonýal bir neme var. Mesela maýdaly o diýişiňe aras salamaly. O aras salýar. Ýoksam çüýräp giderdi, ýoksam neme var? Barlygy iş bar da. Diýişin aras salýan bilen aras salamaýanyň arasyndaky neme diýiş çüýreme nemesi känwir tapawdy ýok da. Ýöne şol geçýär. Ýani bunyň arkasynda şu diýiş nemäni satýan, ýani pul gazanýan yer bar. Ýöne ýanynda da şu diýişiň aras salamaly diýilen düşünje bar. Onam özüň etdirýärler. Gelip mesela maýdaly bir diktator ýa-da şu güç ulanýan bir neme günderti ýerden gelip başyna dikilip duranok da diýişiň ýuwmaly sen diýip özüň etdirýärler. Edil şonuň ýaly mehanizmi işleýär. Şu mehanizm nemesine düşündürmek üçin aýdýasda. Ya kanun çıkarılsa ýöremezdi. Ýani mehanizm barlygy üçin ýöreýär. Mesela şunu kanun çyksa o diýişiň ýuwmaly günde o 2 gezek ertir akşam değilse şu ýöremezdi. Ýöne şu diýişiň ýuwmasaň saglygyňa zyan bar, soň diýişiň gopýar, ýene bir zatlar nemesine getirsen o ýam işläp başlaýar mehanizm. Ya adam öz nemesini gorama bir duýgusy bar da. Edilýän kıyalı bu hapany aýyrmakda näme bolanýarlar? Tebiýaty goramak. Ve mesela olur nähil pikir edýär? Şu musur tebiýata taşlansa hapa bolýar diýip diňe otaýyn pikir eden oklar. Şol elinde mesela taşlajak zady öndürilmek üçin hem tebiýaty zaýalayanlygyny düşünýärler. Mesela neft önümleri tebiýaty zaýalaýar diýip düşünýärler. Öndürülen wagtyndan başlap. Şonuň üçin diýe o demeden täzeden öndürmäge gerek ýok. Muny o ýanky gaýtadan işlemäni uğradal diýe. Şonuň üçin aýrýarlar. Şonuň giden nemesi var. Ýani iň soňunda nemäni edýänler pul üçin edýär. O şu täzeden işlemek üçin taýýarlaýanlar pul üçin edýär. Halk onu aýyran wagtym hapany mesela plasmaslar bir ýere o bu organik nemeleri hapalar bir ýere ýene beýlek bölekleri kimiki zatlar aýry bir ýere atan wagtda şu tebiýaty goraýan nemesi bilen edýärler. Olam oturtmak kıyın däl, ol bir nesil şonuň ýaly ýetişdirsen eýam ucun tutýar, soňky nesile giden wagtda has aňsatlaşýar. Bir gezek neme etmeli de onu köpräk işlemeli üstünde başta. Soň ýene näme aýtjakdym? Umuman şu mehanizm şu hapanyňky şonuň ýaly mehanizmi. Hemme zada mehanizmden ibaretdir. Kanunlar bilen işleýän däldir. Kanunam bir mehanizmiň bir bölegidir. Yani neme gelsek, yani şol hapany aýyrmasaň jerime töledýändirler. Jerime töledýär. O töledýändirler. Olam neme nähil diýsem bir iş ediljek wagtda şu nemeler var da aýdaly kapsullar var diýip aýdaly. Şu kapsullaryň hemmesi dolu bolan wagty ýöreýär. Mesela bunyň tebiýaty goramak nemesi var. Ondan soň ýene näme diýeli? O pul gazanmak metody var. Ondan soň içinde eğer şonu etmesen seni jerime töledýär, cezalandyrýar diýen bölegi var. Şonuň ýaly gidýär, şu üçüsi bir ara gelen wagty mehanizm bolýar. Şularyň içinden birisi ýok bolsa şo zat işlänok. Şonuň ýaly bu adam guruluş nemesi, yani bir mehanizm diýilen zat guruluşdan meýdana gelýär, olam dogry guruluşlardan meýdana gelýändir. Soň ýene bir zat var, ünsüm çekipdi de şol Şweýsiýanyň nemesini öňrek görüpdim. Şu restoranlarda şu organik neme diýil, pamoy diýilýär bizde. Kambot. Şolary toplap alýarlar. Soň onu şu gaz çykarýar da. Ugлекислый o gaz çykarýar. Ýan gaz çykarýar ýöne. Neme metan gaz çykarýar. Neme däl. Metan gazyny çykarýar, şonu toplaýarlar, şu gazam çykan wagtda şonu ulanmak üçin restoranlara, ýene bir ýerlere satylýan eken şu gaz gaýtaryp.
Ha ola bir yankı nemesine de ayır ya bu sizin avtobusları ayırdılar da şu yankı şu gazda işleyen avtobusları içeri yüzünü şehre transportuna Aha. koydular. Aha, hava. Şonu işleyeler olur. Hava. Yani hiç Yok. sade zayi eden oklarda yine neme var. Ben bir zade hayran galiyatım. Antalya'da işlemektim. İngilizler geliyatı da. Nahar yiyorlar. Hiç zade zayi etmeyeler. Şu doyan olsadan şu tabakta hiç zat koymayalar da. Toplap kov edip arası salap neme diyorlar. Geleceğine mal. Hava son mesela mazır şu din bilen neme yakın olan yurtlar var da kültürasında, medeniyetinde din olanlar var. Dil bilen aydiyalar şu zat o israf diye yani zayalamak haram diyorlar. O değerli aydiyalar yöne zayalayalar. Hatta Türkmenistan'da sona vaka ben 2015'te gittim de hayran kaldım. Şu toya varsan öňe goýulan tabagy soňuna çelli e-mail delmiş, soňuna çelli isen görümsiz hesaplanýarmyşyň. Gıýbat edýärmişler izinden. Öýünde iman elin mi diýerler. Ha, şonuň ýaly nemeler var. İman elin mi diýer. Ya şu beýleki ýurtlarda ine olara öwredilmeýär meniň pikirimçe. Günädir, haramdyr, şoň ýaly zatlar ýok da. Yani bular işledi. Yani şehrin içinde hiç saati Para burada diýdimi? Yo hemme zat tersine diýen türkmen kuşu diýende ağzından çykany bilen diýen tersine bolýandyr. hava O para gat doğru etdiň. Diňe terdine. gatı neme bir bu taýda da şol mehanizm bir nemesi kem de tersine işleyen olsa bir nemesi kem o umumy guruluşunda da däl ol. O nemesi var. Umuma şol Ýewropa şäherlerinde hiç zat zaya olanak täzeden işlenýär. Soň bu adamlar köp pul çykdaja etmeýär. Önümçilik köp, çykdaja az. Meselem aýdaly bir kompýuter öndürdiler diýeli. Nemeden Hytaýdan ýa-da Ýaponiýadan bir kompýuter satyn alındy, ýurdun içine girdi. Ulanyldy, wagty geldi, köneldi, indi bu atylmaly. Atylan wagtda şu Ýewropadaky ýaşaýan ýurdunyň nemesine berilýär, şo gaýtadan işleşine berilýär. Olaram onuň kompýuteryň içinde näme bar? Kümüş bar, altyn nemeden bölekler bar da. Şo zatlara bir alýarlar, plasmasynam täzeden ulanýarlar. Gerek olsa täzeden şo taýa kompýuter öndürýärler. Näme boldy? Şol bir nemeden çygmaldan 2-3 gezek pul gazanýar. O katma değer diýilýär. Nemesi katma değer bilen bile gelýär. Türkmençede ýok da yani üstüne bahany goýýan, mesela maliýeti bardyr bir işin. O maliýetiniň daşyndaky goýýan bahan nemesi de vali produkt diýilýärmi? Türkmençede şeň ýaly diýip düşünýär ama. Şeň ýaly gaty kemmeler var, peýdaly yerler var. Soň ola adamlar neme de mesela Ýewropa diýen Germaniýa deflasiýa gidýär. Yani pulun köplüğünden neme diýen. Näme diýile önümçilik köp, önümçilik hem köp, şo önümçiliğin köplüğü üçin pulum köp. Ýöne soğuyan adam az. Soň deflasiýa gidýär. Bular näme diýär? Bu gezek mejbur pulun nemesini düşürmeli bolýarlar. Gymmatlygyny düşürmeli bolýar. Hiç kimin aklyna gelmez meselem 3-nji dünýä ýurtlarynda. 3-nji dünýä ýurtlary hem Türkmenistan, Türkiýe, Orset, Russiýada o gaty zagryzny. Şo ýurtlaryň hemmesi 3-nji dünýä ýurtlarydyr. Ýewropa, Amerika, ýa-ni ösen ýurtlar hemmesi 1-nji dünýä ýurtlary diýilýär. Şoň ýaly neme bar? Soň pikir edin. Deňeşdirip görün. Bizde bizde enflasiýadan başga hiç zat ýok. Yani Germaniýa deflasiýa bilen neme diýär göreşýär. Mesela kredit alýan, şunu ýaly düşündireýin. Aýdaly 100 euro kredit alsan, şonu töläp gutarmak üçin 99 euro töleýän. Yani sana 100 berýär, sen olara gaýtaryp 99 bermeli.
Şo derece neme var? Pulun mukdarı köpelen, önümçülüğün nemesi bilen. Yani girdeci skan. Dowamly girdeci var. Çıktacı az, pulun dolanşığı neme diye. Yani pulam uyuşup dursa bolmaýar, giden nemeler vardır. Menem kanwir içine girip neme demek, yani deflasyasının barlygyny bilýän, şo zadyň ziyanlygyny bilýän. Yani Ayjahan abla elini kaldırdı mı? Yanlış mı gördüm? Sapar ağa. Ayjahan abla, buyurun söz sizden. El kaldıran Yanlışlıkla mı olsa. kaldırdı? Mene görem ok, görsem aytsa. Ay, Sapar ağa el kaldırıyor hazır. Bana söz berýäňiz mi? Aýdaýyn mı? Tapara aydaýyn söz sizden. Ne biz bir adyň nemesinde botogonsunda durus. Ne Türkmen aýdyňlyk çagyny gaçyrdy. Yani dünya aýdyňlaşyp nemedenle de biz yani din diýdik, däp de sur diýdik, çoğuna demedim. O bir kaçıp gitti. Onun senayi döwrüm diýär. Fuat 4. senayi nemesinde senatyň 4. nemesinde de 4. döwründe dünya Türkmenistanyň tek birincisine de giren nokta. Senayileşmedi. Ne onun 30 ýylla onu gaçyrdyk. Indi şu wagt yani informasiýon neme ýerinde dünya isletleme. Yani şuna da karşılık görküyor. Bundan giyce alsak, da giyce de kallık iyem. Şunun iyiliğini yetmek için bir de katı neme gerektir. O Türkmenistan, onun Türkmenler ömür kul. O hiç daha da yaramayan, hiç poku yaramayan yani sürü. Yani maliyalak gelip görünüyor, iyip sıçıp onu bokuna ardıp bilmeyen bir millete uğurlayatsa. Şu adam şol yönü yani spayrak aytmalı. Biz yani büyük bir milletin kalınısı atığı. Hakikaten. 16 sana imperiya vuran bir milletin atığı. Onu katı vurun, yumuşak vurun, dünya nirede, siz nirede deyip ondan sonra veriyorlar. Biz ne hemen vurun ne diyoruz, dünya nirelerde. Ne bizim dereceğimiz şol, ne şol için biz bilimizi katı berk kuşamalı. O şu atları katı doğru, yani düğüplü nemeni tespit etmeliler. Şu at, ne için internet açılı nokta dünya yerinden oynamalılar, yok o da atları demediler nokta. Bu bir çağın kapısı, şu kapıyı açmasanız size bundan ağrı kulçuluktan başka sağlarınızda da artıklarınızda da hiç tat karışan yok. Siz ne hilekleme olayın, kahraman olun, eyleki olun, beyleki olun. O dünya indi yönkâlığı mötön yok. 100 yıl ötüyenli 10-5 yıllar geçiyor da bu. Yani şu adam çok botogosunda şunu kaçırıp var yatsa. Doğru aydanız da para şunun içinden geldik. Biz hakikaten bir beyik tarihi bir millet bolun yönü şon galınısı biz at kodu. Şon çöpü atınısı. O atavabalam kahramanım bolupdur hem de adam bolupdur bolun yönü o da atlan hiç biri o bize nememiz yok da. Bizim koşandığımız yok. Kaytam çolları yatan yerlerine tepeliyat yeni alak nememiz vardı. Sapara manipülasyonlar yaman teröt tesir ettiğim içinde gezip görkem görýän o şol öňkü Niyazovy tem şu atan diýip görün ýanky ruh namazyny okudum mu diýip meň bilen şo spor edip şon meň bilen spor edip şoňa janyp maňa da kazat etýär etjek bolýar. Menem tertinden tutýan diyecek olanım ýanky hakykatdan hem şol manipulasiýa şoň keletinden bilemok. Ne edwaýarmalygyny oturan şol. Şonu bilýän men, şonu bilýän. Şol adama düşündürýän, ol men düşünmek isleýän nokta şol men
atam şu ruhnama, atam şu men Kur'an-ı Kerim'in dikkiýirt durda öňünde. Ruhnama. Gıygırta şonsu bilen boluversin, o zatlara gıygırıp batygan bitirmellerdir. O biz ne etjek dadymyz diňe gelejekdäki nesil üçin. Wat aýagy üstünde gezip görenler düze çok manamız yok, onu görýäs. Ýöne beýlek nedile diýeler bermez ýala geçsegem biz çok ulukan da etdiğimiz. Onun özümüz düşünüp biz çağalamda bizden boljoklara o şolara peýatkel bermäli şu düşünjäni kellemde salyp bildik. Onuň hat nemämiz bizim agyr gelýän neme bizim aýal gydlamyz towusy galýar. Şolary sowatly etmän, şolar aýdyňlaşman, jemgyýet aýdyňlaş bilýänler. Sebäp çağany ene ýetişdirýär da. Çok täsir bolýar. Doğru şolary atan şu nezi pola täze Türkmenistany çağa terörmek neme video roli olam ne internetin üstünden hem şu ejeti öwrenip näil terör vermeliligini öwrenip şu çağany sadio talyança şoly arada bu nemen video roli görüp öwrenip çağatlarda edilse adamın özü öwrenýär o zatlar. İnterneti el yeterli etmeli. Ne görüşümüz şu tarafı olmalı. Şu interneti hem hızlı hem el yeterli bolorýala geçsen adamın özleri öwrenýär, amtalýar adamlar burada öwrenmäli, nemetmäli. Ona hakyky Ýuropdan nemetden adamlarym kän amtalýar. Şoň ýanky neme ýolunu açmaly. Ýolum internet. O kapyň ýapyp bolup sen aňyrsynda gyýyp duranyň bilen bolany o. Sen eşdän ýok. Ýöne bizim milletimiz gaty geň käwirdatlar düşünme de kıyın olmuyor. Kemine el galıryan var mı? Abdul kaldır ya Abdul. Abdul bu söz senden. Sen doktor yankı neme uğruna daha için israf haram diğerler yöne eden oklar diyen gurrun var ya neme sağ için günahtar yurtlarda Avrupa tarafta olar yala gurrun yok yöne etkiler Müslüman yurtlarda sonra gurrun var yöne eden oklar Nemçin eden oklar diğerler eden oklar ya şu arkasında yalan var şu adam kim tarafını bizim şu gün orta tarafta kim tarafını boynuna alasy gelen o. Misal üçin bir dinimiz var, Müslüman dinimiz var. Aslı düýü başga urdat, çıkışı maksadı başga urdat. Ýöne şoň adamlar nämetçe şonu mükemmel görjek bolýar, super bir kimse urdat görjek bolýarlar. Kim tarafını soňdan goşunan tarafını boynuna alasy gelen o. Köpüsü şonu etkä içinde 10% belki şahty girdejisi üçin özüň owerkölmek üçin etdi. Käbir oda din owerkölmek üçin. Kim tarapy kimdir? Şolar ýaly görkölmek üçin her türlü arkasyna bir sanaky bir sır ýaly edip gurunlar ýaly. Açyklap şuň adaty düşünmesi ansat bolar ýaly edip aýdanoklar hiç kim. Şuň ýany. Şuň arkasyna bir mysal üçin şolar ýaly israf haram eger şunday israf etmän taklasan diye bay olursun diye misal için. Ne gururun şu. Bay olursun diye. Irskalın artar diye. Ondan adamların tavan büyün ya da var ondan bir boş altın çıkmanı araşyalar. Şunu aydan o soruyarak bir heyda soruyarak bir an attan o yavan motadan misal için benim bir grup arasında olunda sizin ne olur o ate şunya bol şal okumalı ya. Misal için şu yerde bir harf bitkösten ya manfüt yapılan da bolýar diýip barasan her ýeri ütköşük ses çıkartacak bolýar. Edil ýalyk edip öwretjek bolýar. Misal için arapçany öwreden. Näme diýmek diýen maňasyny öwredenoklar. Ýöne edil şolar ýalyk edil ýalyk diýip geçjek bolýarlar. Şolar ýalyk edip goşýarlar. Onu belki de ol bir wagt gerek bolanlar asly başlaýy. Misal için şolar her dadyň arkasyna ýalan bar.
Misal üçün şu gülmedi de men köp gören adım ama misal üçün geçmiş bilen oynarlar. Şöyle gelýärler, üstü gara ya kir in aşağı basan çekde işlep bir Türkmen gel 5 minut bir Türkle gurulşan alty men maşynym bar, men öýüm bar, şolar ýaly öwünjek bolýar misal üçün. Sen öýüňde alyran gapçyň peýda bolýan, tamam misal geçmişiňden peýdalanjak bolýan. Gün näme am ortada. Açık durgat görmän bolan. Şolar ýaly yalanlar şu hereketlerin öňüne böwet bolýar. Şu bizim edil şördäkilerin misal üçün men pikirmçe etmez zady. Durşuna kem bolsaňam, şu durşuna kemiň boyun almaly. Şu öwünüp aljak bolan awraýyň finansyň bar. Hemme kemçiliň boyunyny alsaň, soň 2-3 et awraýyny alýar. Men özüm şaýa şadaplar. Men bütün kemçilikden boyun alan wagtym öwününden has köp awraýy alýan gurulşan adam gaşdynda. Diyecek olanlardan şöyle övülmekten, özün görkezmekten ya da özün tanıtmaktan boldukça uzak duracak olmalı başardığınca. Geçmişin misal için tarihimiz var misal için. Bir tane Tay Oğuzhan'ımız var, Timur'umuz var, Yeneğimiz var. Şolarla misal için ya Türkler, şu dereceye Türkmenler misal için. Şu dağıtlarıyla gelip berde bir yerin malısını oynayan misal için burada. Sen öyle muhtemelen tensolar ýaly atan oğlu ýöne tensolar ýaly bolup eline verilen zat bilmedim. Sen onu dynan mal bolýan, eline verilen zat bilmedin sen. Senden derek yok, şu mana welýar aslında. Sen gaýta utanmaly solar ýaly ýerde ýöne geçmiş millet öwünjek bolýar. Inte bizim etmez adymyz bizim belki öde edenimiz bildirjek bolma, hakykatdan etjek bolmaly men pikirimçe şu zatlar. Şu Ýewropa ýurtlarynyň çötöz bolmanyny etýändigini ýöne biziňe durşuna şötöz bolan edip bilmeýändigini sebäbi yalan arkasynda yalan bar her bir zat. Şu yalandan uzak durmaly, başardığımda uzak durmaly. Kur'an özüne kotaňyz şuňky öwrenýän dinimizden başga urzat görürsiňiz. Aýry başga urzat. Alakasy ýok diýdim bolýar. O şular ýalyrak men tawaryň tezeren üçin dowam etdim. Doğru. Abdul. O yankı nemeze yerine mene merkezjek oşoň ya bir yankı. Bir work bir öktörän beri işleş başlaýar Türk bilen bolan gapdanlaky bir sürü hiç daha düşünmeýän samtyklar bolsa ana ola götürüp başlady diýip firmalarda görensiňiz köpüňiz işleýän o zaman. Ana götürýär diýip. Çok tam düşünceler hem bar diýjek bolum ben. Başka ýerle galýan barmy? Kemene? Başka pikir bolan ýokmu hiç? Ses çıkan o bugün köp adamdan. Ýaňky nemeler, o hapa nemesinden çykdyk. Ýereler geldik diýen. Yo, o hemme zat aslında bir ýerde neme diýär da kesişýän ýeri var. Yani düýüp başlangyç nemesi bir. Yani ýaňky neme var? Aýdyň hazır Çahraguly'a söz bermäňke Aýdaýyn. Abdulyň ýaňky nemeden ýeri var da. Nähili? Şu övünmek nemesi var ya da yalan gürlemek şu zatların hemmesi bilimsizlikten gelýär. Mesela şu bir mehanizm bolmaly. Ýewropada o bilim nemesi gaty ýokary. Emme kim okaýar da. Mesela kitap okumak üçin üniversitede ya da ýokary okuw jaýlaryna gitmäne gerek ýok da. Okamaly zat da o ýöneköý bir zat ýaly neme de. Şonuň üçin o bizde ýokary okuw nerä gitsem okaman bolup ýörler hemme zat ýany. Ýewropada bolýan zatlary o nädip elde edýänliklerini gözüňize tutsaňyz şol elde edilme usulyny atlap şona aşyp neme diýärdi. Bar ýaly edip näme diýler, barmış nemesini berýärler. Aldık diye. Mesela diplom almak Ýewropada nähili okap bir topar nemelerden geçýän adamlaryň sana neme berýär, baha berýär, ýene bir zat berýär. Sen bir iş edýän, şonuň netijesinde alýan. Türkmenistanda pulny berýän, alýan. Ya da Türkmenleriň köp şu hatta şerýürde gidýän ýurtlar var da, öňki postsovet ýurtlary, SNG diýilýär.
Şolaram edilşo sistemada. Gidip diplom alıp gelýärler, aslında nemesi ýok onuň. Okuwam ýok we diňe diplom okawam almak ýetmeýär, ýani hatta şu okap bilim aljak şäherine çelli täsiri bar da seniň nemäňe, şahsiýetine, ýetiş nemäňe, derejeňe. Dünýäge ortam sırada gatty tädildir. şonuň ýaly. Näme Sahra bile berän sözü. Sahra ol söz sizden. Geçecek şey, kim bilen salamlaşmadık bolsam, soragy berdiňiz näme Şwetsiýada şu tupan dat bolýam dip. O Türkmenistana hyýal derejede men ýadyma düşýär. 26 ýylynda bary ýogy ikizek bolandyr. Şeýle ullakan. Oram storm ýaly bir hil bolup da Türkmenistana hyýal bolmady. Siz Türkmenistan'a bolýan menasiler hayran aldım. Men şonu aýdaýyn edim. Yo, ol ýylyň nemesinde şu yani may aylarına bir gedek, aprel ayına bir gedek bir neme gelip gidýärdi, sil biram güz aylarına da bir tarih gelip gidýärdi, ondan soň köçüp gonýarlar neme zatlary ýok, bu soňky döwür gater we menas klimatyň hapalygyndan nam görýän. Yo, bärde sil oňan zat ýok. Türkmenistanda beser erwe sil bolýar. Bärde hemde ýagyş ýaganda şeýle birazjyk neme спуск делают köçäni. Sapara türkmençe näme спуск так делают, чтобы su bir neme şoň içine girer ýaly ýagyş neme köçelerde bolmasyn diýip. Ýöreti köçeler bolýarlar. Bulon nemesi kanalizasiýasy iki tanakdyr. Ýani dagwatdyn ýani ýagyş suw üçin adeline nemesi wadyr, kanalizasiýasy wadyr, köçelerden hem geçýändir, öýde de hemme ýerde iki neme geçýändir. O ýani ýagyş suwy bir ýerik ýani kanalizasiýa suwum başga turwadan akýandyr. Türkün kameraman şo jaga ýerini gaty gowerdim. Ýagyşyň bir suwundan gaçyran oklar alýarlar. Altyapysy işleýär. Ýani aslında şu musur hapany toplama bir altyapynyň nemesi de bir. O da gaty düýüp bildir, o siziň pikir edişiňize ýalak neme däldir. Gaty çylçyrymly kän stüpençi o ödem ulan biznesdir. Sebäbi herkese ýanky musur daşamak herkese ýetdiren ok. Tenderler üstünden alınyandır. O bizim rayonumuzdaki musur çeken benim dostum şu tayda in kän nalog töleyen, salryk töleyen in baý adam şu. Burada 4-5 tanak, 5-10 tanak musur maşini var. Onun musur stansiyası var. Şu tayda perrabotka taýlýarlar, onun başka ikinci bir düzünosu ýem alyp gidýär onu. O külünem gaytadan işleýärler, ýanky. Her degen yerim iş yerdir. Her degen yeri. Her öýüm gapdalyna baçoklar vardır. Men ertir surosyny alyp görkezdir dedi. O hemme kişiň bir iki çat villalaň ýanyna 3-4 aýratyn bolýan. O deme opşin öýler bolýardy. Olaňam ýörüýte bir jaý bolýandyr, şoň üçin onun näş sanak neme ýapýandyr. Onuň ýüzünde ýazylgydyr. Ýani kağyn ýerek, tüýşen ýerek. Şu boçkolary ýasamalydyr. Şu bidonlary nemeleri. O bir ýörüýte onuň ýörüýte maşinlary bardyr. Onuň maşin ýasamalydyr. Bu ýanky iş ýerlerim kendir. Ne bu multiplikator diýilýär ekonomikada. Ýani bu daş multiplikator söýsüz aýdy bilmändim häle ýazmanym. O daşy ne suw atýanda tolkun bolýandyr. Ýüzlerçe. Ne iqtisadiýatyň nemesidir. Şu muturum ýöne kiçi atýarlar golyn, ne Türkmenistanyň pokun içinde, çöpün içinde ýatýarlar da. Özlerim işli hem aç. Ýöne hemme adam aýagynyň aşagynda. Sapara bir gün ören ýer durdum.
Şu musur alt giden maşini gördüm de bizim balkonumuzdan görünüyor da şu musur yığınalan yerden maşin gelip gidiyor. Akazi ben soradım birçe nemen alıp gitti. Musur nememizim yoksa doğulup durdu karton ayratin, plasmas ayratin. Onun şol adamdan men nemem soradım da nem için beytti otardı yine näçe musur var dedim. Akası her bir musur için ayratin maşinam gelýän ekeni. O günem saniyetem hemme zady nemedir, tagat ýalaktır. Bizde hepde de bir tapar alýan şu biýleň ýemesinde ýaşaýan ben. Hepde de bir tapar çıkarmaly ýerim vardır. Goňşularym tatak çıkarýar. İkinji gün o ýerden tagat 8de alyp gidýärler. Sen özüň tatak çıkaryp goýmalysyň. Ýadyndan çıkarsa galýa. Onun boçkaları var yürüyüp onu taňa berýärler, onun aýda da pulunu alýandyrlar. Her aýda tölecek gel ya bana gerek gel dağıt diýip bilen ok. Düzgün o tarapym bardyr. O düzgün ýaňyşyp daşaryk bir çetirä dökäýdiň bolly. Ön jedaňy dirýär. Dökürýärlik ýerim ýok, tapmarsyň berde. Berde dökö mümkinçiligim ýok da. Şoň üçin gidip birde. Yine bir ýagdaý var. Tapara bu ýanky Kambodja var. Onun içinde bir neme de polýany ne? Acayip spesial şöyle nemeler var. Yaşıklar var plasmas. Şimdi biraz gum döküp şonun yankyna içine dökýär ol içi gurtlap başlaýar. O gurtlar hem östürýärler da balygy ber. Bu näme üçin beýtýän bu? Näme peýdallydy bu belok diýär. Munan balygy berýär. Oň balygam biziýär. Ben yine de bir dadaydayım. Yani iyimit kalınları için sana yürüyüp paket berýändirler. Her öýe berýär ullokan 100 tane 50 tane paket bu torton yine de bu tortlydan getirip berýärler de. Yani şonu craft kağıdı değil ya da craft bolunlu güýçlü kağıdı ýyrtylmayan kağıdı da. Nemeni yani kiňekler portap durmady ýalak şu kağıdı nemen içine de agyny nemedýän de. O da kağıdam gön pirrabotka gidip bilýän kağıda. Polietilene da salynan okda. Şol atlaryny çenli produktny bulong. Hemen mara separa in bir zat goşasym gelýär. Şu musor zat barady pirrabotka. Nemem bütün dünyada görüş başladılar şu plasmasy zatlar bolmasyn diýip paketler var ya neme plastan. Şolar bolmasyn diýip ine Şweýetsä frukt talmak üçin de şu plasmasydan pirrabotka edip bolýan plasmasy etipdirler hemen kağıdan ma frukt alýan o magazyny şu wagt plasmas ýok diňe neme var kağız var. Ne ben görkedeýin ne şolar ýaly kağıdyny. Rahat mı kaldı? Başka pikir olan yok mu? Vardır. Ne şolar iyi gurumu elalır yani. Deme iyi şer diýilýän zat ne şolong her bir pikir, her bir mekanizm yüzlerçe müňlerçe iyi şerdir. Allah diýmek yüzlerçe ya müňlerçe maşgala hem geçmini güdürany ört bilýärdi. Hem jemgyýete peýdaly. O neme yankı şu her dağını ayrı koysa çüşöler. O çüşöleri yankı piviçen o yana pitayçen o da banışne. O bankalarını toplap akidip tavsırta o yine de şu özünü o hemme çüşöler bunalişini besmanat bul. Yo Şweýetlerde sen nemäňi şu çüşölü upakovny neme bolsa, yani napitiklerin hemme jetinde pant diýip ýadylandyr. O iki köpük diýilýär. Sen puluny şoň bagatyny senden alýar. Piwaldan nemede de aşany ýadylgydyr pant diýip.
Şo pakatın senden al ya. Ondan sen isle ertip ber. İsle muturadın. Düşündün. Şo iqtisadi mekanizmler nirelere çendi yatıyor. Mut hiç zat yoktur. Mut görüyen zat yoktur. Hıyar bilenimi görüyen zat yoktur. Aşağını hükman mekanizm olmalıdır. İktisadi mekanizm. Olmasa yani iki köpüğü Almanya milyar hiç sattı. Yani o hiç sattı eden oklar. Sen şunu hemen pulunu veriyen, verdim diyeyim ondan sonra çöpe dediğin oktan gidip hemen tavsırıyan. Üçen sonra o da bir çil pulu oluyor bir ayda, 2 ayda. Ama o neme sapara bir interesno tereden oğlum priятно adamlar var akkuratınca O hiç ki bu tonun ok, nemeden ok, bunu küçülüğüm görmeliler. o tar her oklan baklaşkan bakatından çıkartır yem falan görkötü onu çeyin çıkart veren neymiş o yankı market var mı içine var mı nani ismi pulun al kayıt bile. Her yerde mekanizmdir. O da mekanizm aşağında da yok. O ideolojisi nemesen bolmalıdır rolün yönü iqtisadi nemesi hükman koyulayandır. Bolmasa şunu daha mut edip bilen yok mu deyip bir Türkmençilik nemesi var. Yani doğudun mut verip rolün ondan şu teknik doğu deyip. Abaran zayda ya sonra öğreniştirdiler da zapara. Deme Murat ne siz burada deme diýäňiz de. O bir buradan etti diýäňizden günäsi sizden gidýändir diýdi. Ýok, sen ýöwrüşdirýänem bolsalar günäkar sensiň. Şonu düşünmelidir. Biri etti ve bilen şonu alak golluk ya manipulasiýa etdi bilen şoňa inanlyk günä üstüňizden aýryan nädir? Ne şu günäni Allah Taala da teredüt otyr ödýän ýokurdur. Ina sizler Ola doğru. şu yeri şu harlarınız üçün edilýän zatlaryna görüň, şu taýdan göç edersiňiz ine. O günä sizden aýrylýan nemedir öýtmäň. Ya bilemok diýerler. Bilmäniň üçin başga bir unakar däler. Özüň unakar. Oňa neme jerimesi bardyr. Cezasy bardyr. Cezasy hem näşe durmuşuňuz. Ha. Keki dola doğru. Şu orada gezip görünmüz şol. Ýok. İnşallah bu zatları bilmedilen berk yapışıp düzelir. Düşünsöň düzedip bolýandyr, düşünmeden düzedip bolýan nädir? Ne Murad aga? Şunu alakdyr. Hayır, düşünür de. Düýbüne, köküne düşünmeseň çözdürýän nädir? Hiç mesele. Bulara çılgın meselede, ýöne prastoy meselelerini düşünmeýän zadyň çözsün, ýalňyş çözersin. Toğdan praten. Doğru. Ay eylek, kıldı, beylek, kıldım. Diňe öwrenmeli. O başka neme ýok. Başka çıkalga yok, onu gördüm ben. Başka çıkalga yokluğunu gözüm görüp tapara. Belki beylekler dolu görýänler, belki görýändirler menden has görýänler, ýöne men gözüm görüp durýan başka çıkalgan ýokluğum. Ben yiğitler sizden ruhsat sorýan. Ben araňyzdan gaşşak tawolyň iýjaňyz rahat bolsun. Soru jogap yok, o ştaýda gutaraýlyň neme arkaýyny tökötdeşlige geçäýeli. Bolýa sen jemleseň. Tamam, ben bu kemine göz aýlap gör, bir el alýan bagosy. No, barmy el aldyrýan? Ýok, mene görem. Aýtjak barmy bir pikir, düşünje? Pikir bolan bagosy. Yok ozonu jemlädi, şulukçyny temasyndan ibaret motor çöp. Dünýä ýüzünde de şu problema. O muzur dip geçivermeliler, görýän dähilek neme zat bar eken. Olu geçiyor. Şeyler aydaydym onu, Gökman üstünde tek işleme var.
Sonuň ýokgadan arkayny näme geçsin? Söhbetdeşler, vatandaşlar.